Assalamu alaykum hormat adamlar. Mehriban iyeleşler, akşamınız hayırlı bolsun. Hemmeňizi şeýle ajaýyp toý gününde owadan bina ýerleň iň bir ajaýyp prosedurda ýurdumyzda öz boluşdy, gözeligi görüp çaýýan gala toý mekanynda, gala restoranynda hoş gördük. Hormat adamlar, assalamdan biziň arabada bagyt ýoluny rowany bolýan idi ýaşlarymyz öz adamlaryny goýarlar. Mehriban adamlar, hemmeňizden çykçyrak bir haýyşnama bir orduňyzdan turup güller ýüzüňiz bilen ajaýyp ýel çarpmalar astanda şatlyk şowfany bilen men diýen kernaçy ýigitlerin owadan faallary, owadan kakulary bilen dawran başga kahramanlar owadan ýaşarmady garşy alalyk. Feredon goşa ay gelýär. Feredon goşa gün gelýär. Bir-birine münasip owadan ýaşarmady gelýär. Hormatly mehmanlar, ilkinji gelin salamlaryny kabul edýäňiz. Gelin salamlary gotdy merak bolsun hemmeňize. Bagty bolan ýaşlar, goşa garrar, alňyňyz bagtyňyz açyk bolsun. Bravo, kernaçy ýigitler aýratyn minnetdarlyk bildirýär. Endi bolsa, gedegen owaty öýlenýän ýigitimiz Gowant şana haýyş etdik. Owadan faýlar arasynda ömürlük ýan ýoldaşy hormatlaňa jeren gaýdamyzyň 100 perdelerini açdylar. Ol hormat bilen. Hany bir el sarpýaty mehmanlar. Bagty döwrümizden bartyar ýaşlary. Bravo. Hani hormatly mehmanlar dawran başlanyp, esra adamyň parlak ýyldy. Halyk köpçüliginiň sırryn owada bilen söýgüsini gazanan Aziz Rahmetowyň ýerine ýetirbegende söýgü aýdymyna edi ýaşlarymyzy tanta çagyrýar. Ömrümü sana bağladım gülüm, dünya duşup batımı bollun öyme gelin. Batımı seni gördüm izledim, aşık aydır sen menin ömürlük batım yarım. Asmanda kuşum menin, sen yürekte düşüm menin. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım menin. Asmanda kuşum menin, sen yürekdaşım menin. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım menin. Karşılayan gülleri, yüzü söylep gülkimi, ovuşurayım gülleri. Ha yedim, sensin dünyada barım, taptı seni batını, söyleyen yerdin aşığım. Asmanda kuşum menin, sen yürekte düşüm menin. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım menin. Asmanda kuşum menin, sen yürekdaşım menin.
ömrüm sana bağladım. Gel firdevsüm menin, asmanda usum menin, sen yürekte üsüm menin. Ömrüm sana bağladım. Gel firdevsüm menin, asmanda usum menin, sen yürekte üsüm menin. Ömrüm sana bağladım. Gel firdevsüm menin. Ana mehmanları çapak çalarık, yaşlara goldalık, vakit gecesine bir yol açalık. Spasiba. Baklı olun. Spasiba. Ana mehmanları şoğunu yok mu yaşlar için? Toyları kurtlu olsun. Spasiba. Bravo. Aziz Rahmiyadov. Yaqradan bilan qarlaq yo'lladı. Oğdan yaşlarımızı ulu hormat bilen öz ortarına çağırıyor. Bir söz aytsam, sözüm yansa alarkim. Sarpam bar, zeryalı ing kiçsödü. Şeýle bir söz bardyr, salamu aleykum, onu goşa goşlap berýärin size. Tanış bolay, ýa-da bolay nä tanış. Bu söz üçin gömünekine salarkim. Öňde, soňda, bize dostlaşdyrjak zat, salamu aleykum. Assalamu aleykum hormatly mehmanlar. Assalamu aleykum iziz iýleşler, gaderly toý dowramyzy gatnaşçylar. Hormatly mehmanlar, iziz iýleşler, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe garaşsyz baky bir tarap ýordamyzda ýene bir aýratyn maşgalaň ödüýü tutulýar. Hormatly adamlar, bugünkü günde vilayatymyzda ýordamyzda bir agzabir maşgalada kemale gelen iziz ýaşlarymyzyň bagyt we nikah durmuş toýunda ilkinji pursatda Söýüň aýdym saadary owadan tanslara şaýat bolduk. Hormatly adamlar, bugünkü günde ulus ýyly uludan ulu toý berip duran galy bersede bugünkü elbetde ulus ýyly oğlu ýörýän, toý berýän, hormatlanýan bahramamyzyň Jemile gelnejamyzyň döwletde ojagynda raskalla maşgalasynda gyzgyn ojagynda kemale gelen mehriban perdendi gözüniň göreji hormatlanýan gowan çiğidimizin bagyt we nikah durmuş toýy toýlanýar. Udalaşyan godalarymyz vilayatymyzda iň bir agzabir maşgalaň biri bolan hormatlanýan Bamra adamyzyň salamat gelnejamyzyň döwletde ojagynda gyzgyn ojagynda kemale gelen mehribany ezizi galy bersede ak namazda diňelýän jeren gaýdamyzyň bagyt we nikah durmuş toýy toýlanýar. Himmeňizde bugünkü iki ýaşçynyň tutýan bagyt we nikah durmuş toýy otdy merak bolsan adamlar her bir türkmen maşgalasynda şonu kyal toýlaryň toýy ulaşmagyny tüýsüremizden arzu edýär. Hormatly adamlar, asyrlar boýy türkmende toýy toýlansa, hormatly ýaşlarymyzyň bir ýaxşy niýetleri bilen, süýs arzulary bilen, bismillah sözleri bilen badalga berilýär. Bugünkü günde toýy eýerlerinden anam bildirmeginde dowramyzyň bir ajaýyp pursatyny toýy dowramyzy badalga bermek üçin döwremiziň hormatly ýaşlysy ulu hormat bilen Bekcan ağamyzy bir owadan saadlar arasynda mikrofon başına çağırsak oğdan ýaşlarymyzyň bagyt we nikah durmuş toýuny bismillah sözleri bilen açyp berseler. Gelen ýaşly. Bekçana ilkine assalamu aleykum, hoş gördük. Toýlar gotdy merak bolsun. Gözüňize aýdyň anha ýurdumyzda ýene bir aýratyn maşgalaň duýu tutulýar. Kim bämden şaýat bolýar. Bugünkü dowramyzda bir ýaxşy niýetleri bilen bismillah sözleri bilen açyp bermegem siziň paýdaňyza düşýär. Türkmende ulu başlar keçi işler diýipdirler başlatyny. Rahmet. Assalamu aleykum, uzakdan ve yakından gelen aziz mehmanlar. Bugün köçemize nasip bolsa gelin barotan. Köle baktlı ol. Kudaçılığım ömürlük olsun. Minnettar ýaşulym. Hananda bir çapak salýas mehmanlar, dowramyz açyk diýip iglan edildi. Hormatly ýaşulymyzyň eden süýsü arzulary hasyl bolsun. Minnettar. İlkine
Bagyt ýoluny rowany bolýan, erterden başlap Türkmen jemgyýetinde aýratyn maşgalaň duýu tutulýan şol maşgalanyň esasy sebäpgärleri gowatşan, jeren gelen tutýan bagyt binika durmuş toýuňyzy ýeke bir öz adamdan däl, bakşadar sazandylaryň adından, biz operatorlaryň adından tüýsürükden gutlaýan. Gelecekde köpölüp känel bir agzabir maşgala bolmagy. Ol gydyňyzyň kän bolmagyny tüýsürükden arzu edýär. Şol dünýäň ýüzünde iň bir agzabir maşgala kim diýilende ilki bilen sizi görmege meýser etsin. Hormatly mehmanlar, ezi üýeleşler ýene bir ýola kim beýandy, şeýle bir ajaýyp owodan hasan gala toý mekanynda hoş gördük. Hoş geldiňiz, sapa geldiňiz. Görüp durşumyz ýaly bir toýly, tomoşaly, bereketli bir gapa geldiňiz. Eziz adamlar kim beýandy çakşarak bir haýyşnamam. Şol owodan toý mekanynyň bereketli destirhanyna goýulan nazan nygmatlardan arkaýyn iýip içip toýly günümizde tomoş etmeňizi, baha bermeňizi, syn etmeňizi, aktiw gatnaşmaňyzy her biriňizden haýyş edýär. Bugünkü günde bagty döwrümizden bagtyar ene atalary oğul ýörýär, gyýyş çykarýar. Hem bämizden bugünkü toýly günüň bir şahatly prosedury, şowkly prosedury elden bermälik ýörüýti ýaşarmadyň bagyt binika durmuş toýunda aýratyn anam bildirilen galybertede bir halk köpçüliginiň süýgüsine gazanan siziňem biziňem tanamaýanymyz az bolsa gerek hormatlanan elbetde Aziz Rahmedowyň ýol başçylygynda sazandar ýigitleriň gatnaşmagynda hormatly adamlar bugünkü günde ýüregi ýakýan ajaýyp bir aydym sadar bolar. Türkmen aydymlary, özbek aydymlary, trend aydymlary. Şonuň üçin elbetde Aziz Rahmedow aşy aýdyň pirlerinden güýç, kuwwat dilep sahnamyzy owadan sadar bilen galy berdi. Mehriban adamlar bir gollap el şartlaňy sahnamyzy Aziz Rahmedow özüniň süýü aydymlary bilen dowam eder. Rahmat. Toylar kutlu bolsun. Salam aleykum. Mehmanlar hoş gelipsizler. Bu yetip gelen taza aylar hem kutlu bolsun. Yılımızın başışında bir toyla başladı ilayim. Yaşlaran bir nasip bolsa özlerinden köpelsin. Bir nevret toylarda oturalı. Kudalar mübarek olsun toylar. Gelin salamlar. Giyo toylar. Mehmanlar nazlı matlardan yiyip içip indi yaxşılap demalinglar. Toy diňesizler bilen zor boladı. Yaşlar baxtlı bolsun degenler bir çıraylı karsaklar çalsangizlar davam edemiz. Merhamet. Sizler için. Seni uçratkanımdan beri özümdemasman. Söz tapalmay çelkeştim, sözümdemasman. Sepken hatırlarından rast ekemmezman. Leblerini bağlıdan özümdemasman. Seni uçratkanımdan beri özümdemasman. Söz tapalmay çelkeştim, sözümdemasman. Sepken hatırlarından rast ekemmezman. Leblerini bağlıdan özümdemasman. Özümdemasman, özümdemasman. Şirin ifarlerinden özümdemasman. Özümdemasman, özümdemasman. Şirin ifarlerinden özümdemasman. Sen birem başkaçasan, okşamaysan hiç kimge, özgeçasan, aytkin qanaqasan, birem başka
boshqachasan, o'xshamaysan hech kimga, o'zgachasan, o'zgachasan. Seni uchratganimdan beri o'zimdamasman. Söz topolmay chalkashdim, so'zimdamasman. Sepgan atirlaringdan rost ekanmasman. Lablaringni bolidan o'zimdamasman. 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 Shirin iforlaringdan o'zimdamasman. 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 Shirin iforlaringdan o'zimdamasman. Ma'layko'sin to'ylar. Davom etamiz marhamat. Sendan zo'r yo'q. Yeter. Hayolim uyida tanha gülümsen, Navoyu nazmumu ko'ngil kuyimsan. O'zing bilib bilmay yorim aslida, shoyalib bo'lgansan jonu dilimdan. Iforingdan olov bo'lib yonaman. Shunday tilbaman ya divonaman. Meni go'zallar menga zor bo'lsa ham, sendan zo'ri yo'qligin tan olaman. Sendan zo'ri yo'q, sendan zo'ri yo'q. Ta'rifing aytishni boshqa yo'li yo'q. Sendan zo'ri yo'q, sendan zo'ri yo'q. Ta'rifing aytishni boshqa yo'li yo'q. Ko'zlaringga tushsa tamom ko'zlarim, o'z-o'zidan adashadi so'zlarim. Ko'rmoq bor, ko'rishmoq yo'q, na qilay? Toki hasratlarda qolar hislarim. Gulim desam guldan go'zal lolasan. Sevgin ertagida zo'r afsonasan. Dunyo go'zallari bo'lsin bir tomon, sen men uchun bittasan, bir donasan. Sendan zo'ri yo'q, sendan zo'ri yo'q. Ta'rifing aytishni boshqa yo'li yo'q. Sendan zo'ri yo'q, sendan zo'ri yo'q. Ta'rifing aytishni boshqa yo'li yo'q. Salom maestro. Davom etamiz marhamat. Bale bale. Ayso.
Yaman battı, ağır battı, yarım özüne kıvattı. Hayalida bir nimalar rashqutida yondirvattı. Sevarmishman boshqasini, ya eslarman eskisini. Yurarmishman yalla qilib, jon jonimdan to'ydirvattı. Quralay, ko'zi quralay, hali rosa beraman dadingni. Ah quralay, ko'zi quralay, ko'ramiz hali ahvolingni. Yaman battı, mendan ko'p gumon qilyapti. Shuncha janjal, shuncha tuhmat, hayronman qattan avatdi. Yondirvatdi, kuydirvatdi, yo o'zicha suydirvatdi. Tergay verib, jon jonimdan to'ydirvatdi. Quralay, ko'zi quralay, hali rosa beraman dadingni. Ah quralay, ko'zi quralay, ko'ramiz hali ahvolingni. Quralay, hali rosa beraman dadingni. Ah quralay, ko'zi quralay, ko'ramiz hali ahvolingni. Ah quralay, ko'zi quralay, hali rosa beraman dadingni. Ah quralay, ko'zi quralay, ko'ramiz hali ahvolingni. Mehmonlar bormisizlar? Abi chiroyligina bir chapaklar chalib bunday ochilib turinglar. Sizlar uchun yanada davom etamiz, marhamat. Endi sho'xgina qo'shiqlar davom etadi. Kuyov bola baxtli bo'ling. Marhamat. Onang oymam emasmi, chiroylisan darosti. Husningni ko'ksim osti, yurak ko'tarmaydi-da. Soching tarashlaringni, incha qarashlaringni, jon deb atashlaringni, yurak ko'tarmaydi-da. Kutayapman ko'zim to'rt, bayram qilay kesib to'rt. Hajring 350 bor, yurak ko'tarmaydi-da. Tebranasan oqqushday, yonasan tillatishday, qadastiri yo'qmushday, yurak ko'tarmaydi-da. Sevgilim, sevgilim, ah meni sevgilim, o'zing meni shikolatdan chiqqan sevgilim. Ana sevgilim, sevgilim, ah meni sevgilim, o'zing meni shikolatdan chiqqan sevgilim. Ana tashna qilib qonimga, jabr qilib jonimga, yaqinlashsang yonimga, yurak ko'tarmaydi-da. Soching o'ynar belingda, deysan har kun kelingda, bormay desam yedingda, yurak ko'tarmaydi-da. Sevgilim, sevgilim, ah meni sevgilim, o'zing meni shikolatdan chiqqan sevgilim. Ana sevgilim, sevgilim, ah meni sevgilim, o'zing meni shikolatdan chiqqan sevgilim. Ana
sevgilim, ah meni sevgilim, özün meni şokoladdan çıkan sevgilim. Ana sevgilim sevgilim, ah meni sevgilim, özün meni şokoladdan çıkan sevgilim. Ana özün meni şokoladdan çıkan sevgilim. Ana Yana da şofine koştu olmadı. Marhaba. Kanı getir. Nega yerga boqasan yoki uyalasanmi? Yuragimni yoqasan yo mendek kuyalasanmi? Nega yerga boqasan yoki uyalasanmi? Yuragimni yoqasan yo mendek kuyalasanmi? Çakırsam yıl bağımga, otilir quchog'imga. Çakırsam ey yıl bağımga, otilir quchog'imga. Nur bo'lib chirog'imga. Go'zalim qolasanmi, bir umr qolasanmi? Go'zalim qolasanmi, bir umr qolasanmi? Eğer kilsen canana, senedirman yegana. Sen ham bulup pervana, bir mendek kuyalasanmi? Eğer kilsen canana, senedirman yegana. Sen ham bulup pervana, bir mendek kuyalasanmi? Çakırsam yıl bağımga, otilir quchog'imga. Çakırsam ey yıl bağımga, otilir quchog'imga. Nur bo'lib chirog'imga. Go'zalim qolasanmi, bir umr qolasanmi? Go'zalim qolasanmi, bir umr qolasanmi? Bir meni kutalasanmi? Hali sen bir gulguncha, seni derman o'lguncha. 18ga to'lguncha, bir meni kutalasanmi? Chaqirsam yil bog'imga, otilir quchog'imga. Chaqirsam ey gül bağımga, otilir quchog'imga. Nur bo'lib chirog'imga. Go'zalim qolasanmi, bir umr qolasanmi? Go'zalim qolasanmi, bir umr qolasanmi? Bir umr qolasanmi? Bir umr qolasanmi? Bir umr qolasanmi? Kedirapa. Toylar barakası. Hormatly mehmanlar, edil iyileşler, toyda varamyda gatnaşjylar, görüp dursaňyz ýaly Aziz Rahmedowyň bir ýöregi ýakýan owudan aýdymdyr saadary ähliňizden göwnüňizde ýarandyr diýen tamamy wa nesip bolsa bir süýç artularyň eýýanyndan Aziz Rahmedowdan owut taky bir ýöregi ýakýan tan suwan aýdymlar siziň üçin bolar. Ol pursada da diňe siziň aktiw gatnaşmaňyz gerek bolar. Bugün toy gününde görüp dursaňyz ýaly bagty döwrümden bahtyar ýene atalary oguly ýörýäge çykarýar. Bugün näçe arzu etsak hormat adamlar şonça da az bolýar. Sebäp diýende owdan ýaşyrymyzyň şuny kögüni arzu edip ýetmegi, elbet arzunyň hasyl bolmagy,
odan ýaşlarymyzyň bir maşgala bolmagy hemmemizi diýsen begendirýär. Şonu kýaly bagtly maşgalaň sanynyň köp bolmagyny bizim tüýsürümizden arzu edýär. Her bir ojakda, her bir türkmen maşgalasyny çağa gülküsiniň ýaňlanyp durmagyny, öý törüni beteýän sallançaklaryňyzyň badynyň goşamazlygyny bidamy asgalal ojaklaryňyzda toýlaryň toý olaşmagyny tüýsürümizden arzu edýär. Ozal wasta Hudaýymdan döwlet gerekdir ýigide. Yıkılandı gollamany medet gerekdir ýigide. Gala sözleşmäni ar namysy izlaşmagy merwury degdi izlaşmany dogun gerekdir ýigide. Attar ýigidiň ýollasy oguldur döwletiň başy, gyýsam bolsa göbüni hosy zürriyat gerekdir ýigide. İman gerekdir ýigide, hosar gerekdir ýigide diýär. Bugün kögünde agdy bir maşgalada kemaligini ýaşlarymyz galyp berdi. Elbette yordumuzda iň bir agdy bir maşgalaň boljagyny eýýän bilip duruz. Gowançan hemde jeren gyýsamyň bagyt weneka durmuş toy elbette gala restoranynda şol obodan toy mekanyna bir saatlyk şowkuny beslenip dowam etdi. Endi hormat adamlar, Şutaýda ulu hormat bilen hemmäňiziň dikkatyňyza kiçiräk bir haýyşnamy bilen ýüzlenjek. Owadan ýaşlarymyzy gotdajak, şol sanda sowat gowşurjak hormatly mehmanlarymyz bar bolsa, çekiniş ýok, utanyş ýok, gelip adyňyzy belletip bilýäňiz. Bugün toy, bugün bayram hemmämiz şahatlanmaly, hemmämiz buýsanmaly. Bugünkü toy gününi gaýdyp gelip bolmaýa, ýöne bilen kamera sigitlerimizden ýazga geçirmegende televizor arkaly qaytalap tomoş edip bolýanlar. Şonuň üçin aktiw gatnaşmak, süýji arzulary beýan etmek bugünkü günde siziň paýyňyza düşýär. Indi uly hormat bilen bugünkü toy dowramyzdy ähli mehmanlarymyza ilkinji nowatda bir hoş gelen sözlerini dile getirip bermek üçin galyp berdi. Mehriban perzetlerini ilkinji nowatda gutap bermek üçin iki tarap otalarymyzy uly hormat bilen mikrofon başyna çağırsak, elbette Allah Taala ene bilen atanyň arzuwny ilke bilen diňlärimiz diýerler. Şonuň üçin bizim şol sözlemden oğraryp hormatlanýan iki tarap godalarymyzy mikrofon başyna çağırmagy makul bilýär. Hormatlanýan Bahramagy, Bamradagy, Jemile gelneje, Salamat gelneje iki tarap godalar, oğul ýörýän godalar, gaýys çykarýan godalar, iki tarap godalarymyzy agda birlikde gala toy mekanynyň merkezine, ýagny mikrofon başa çağırsak, godalarymyzyň bir hoş gelen sözlerini, ýaxşy niýetlerini mikrofon arkaly diňläp geçdi. Kanonda baş bolmasa göwrede ästipdirler, iki tarap godalarymyzy, mehriban ene atalarymyzy owadan fadar synny mikrofon başa çağırýar. Geleýin godalar. Ilkine mehriban godalar perden toylar gotmaýarak bolsun. Gözüňiz aýdyň, dowamatyňyz dowam bolsun. Madama söýjäňiz aktyk çowluk bolsun. Nesip bolsa ýyl ahyrynda Allahyň beren nygmaty bolup, mehriban perdentleriňize Allah Taala bir haýyrly akça bäwekleri bersin. Bizim şol günlerde 40 çylla toylara gözüň aýdyň toylaryna gadam basmak meýser etsin. Allah Taala ata bilen enäniň arzuwyny ilki bilen diňlärimiz. Bizim şol sözlemden oğralykda bugünkü günde bir halal zähmet çekip edip terbiýe beren eziz insanlarymyz siz bolup dursaňyz, ähli mehmanlarymyza bir hoş gelen sözleriňizi galyp berdi. Biri münasip owadan ýaşlarymyz mehriban perdentleriňizi ilkinji bolup gutnap bermeňizi uly hormat bilen haýyş etsek, odalar Allah aşkam öýdaraňyzdy. Onda Bahramaga başystyny. Sağ olun. Oğlum. Kardeşler, mehmanlar gelenleriniz için sağ olunlar. Tanrı yalkasın. Oğlum, kızım, baktı olunlar. En yaman günleriniz müngal olsun. Özlerinizden köpelinler. Assalamu alaikum, qadırlı qarındaşlar, hemseyalar, kom qarındaşlar, kudalar. Hemmenizi toylu dövremizde hoş gördük. Barından iyi içip durunlar. Oğlum Guvanç, gelinim, kızım, Ceren. Baktlı olun, uzak yaşan, çağalarınız köp olsun. Bir yastığa koyan başınız hiç kaçan ayrılmasın. Durmuşta dine söylüp yaşan. Çağalarınız köp olsun. Sizin baktığınıza kuanıp yürmek, kudan bilen ikimize hemme karındaş komlara hemme kime nesip etsin. Baktlı yaşan oğlum, kızım. Salam aziz mehmanlar, hoş geldiniz. Kızım, oğlum,
Hudaycan en yaman günleriniz şundak olsun. Nesip olsa dügenem bilen bu yıl şu vaxtlara aktık yolda edelim. Baxlıyına olunlar. Hemşe senin baxtına kuvanıp yürgün Hudaycan. Eşiğimden hiç kaçan yığılap gelme. Sen hem kuvanç bugünden başlap benim oğlum. Ceren kızım, gel bala baxtlı olunlar. Mehriban godalar ilkölüne eden füýz arzularyn sağsal bolsun, perişteler ämin diýsin, nesip bolsa gapaýyňyzda toýlar kän bolsun. Mehriban adamlar, ene atalaryň füýz arzularyny dinläp geçdik. Ýöne bir gezek şeýlerä suwal berdiler. Dünýäde mukaddes iki zat näme? Pikir edip jogap gözläp durmadym, jogap berdim. Olar ata we ene diýe. Şonuň üçin şonu döwletde ojakda mehrem ene atalara hormat goýan prezidentler bar bolsa, şulaň jan saglygyna bir el sarpýaňyz myhmanlar ulu hormaty bilen. Bravo. Altın alma alkış al diýeni hakykatdan çyn anha bu alkışlar siziň üçin godalar minnetdar. Indi mümkin bolsa ýaşlarymyzyň ýanyna çagyrýar, ýadygarlyk toý suratlaryny düşmek üçin minnetdar godalarymyz. Ay tübeleme. Kaka ýaly döwlet, eje ýaly nygmat, prezident ýaly baýlyk bu dünýäde bolmasa gerek. Anha hormatly mehmanlar, hemmemizden şonu bir ajaýyp gala toý mekana jem bolmamyzyň sebäbi oğdan ýaşlarymyz bir-birine söýüp, elbetde we paly ýar bolup bugün kogunda bir maşgala bolup gadam basyp durlar. Hemmeňizde ýene bir ýola toýlar gotdy merak bolsun edi adamlar. Ýene bir ýola ähliňiziň dikkatiňizi ýüzden ýaşlarymyzy Ottoca hormatly mehmanlarymyz bar bolsa, çekiniş ýok, ýaýdanyş ýok adamlar gelip adyňyzy belledip bilýäňiz. Bugün ýürügimizde bir gaýnap joşan süýji arzulary mikrofon arkaly beýan edýär. Az salamdan ýa belläk geçmez ýaly esradamyzyň parlak ýyldyzy Aziz Rahmedow bugün kogunda bir ýürek ýakýan iň bir owodun aýdym saadlary siziň üçin belen perdeden men diýen saadandar ýigitleri bolan elbette halifalarımızın ovudun sağları bilen ovudun aydımları sizin bilen paylaşar. Aydym saat aslında her bir adama ruhu taýdan lezzet paýlaýandyr myhmanlar. Şonuň üçin ýerine ýetiriljek ovudun aydymlary sizin bilen bolar. Gala toý mekanynyň tans meýdançasy sizin ähliňize garaşýa. Onda ýaşlar oturuşdan ne peýda? Bugünkü güne gaýdyp gelip bolmaýa tansuan aydymlar sizin üçin esradamyzyň parlak ýyldady Aziz Rahmedow. Azamat doğru aýtdyň, oturuşdan ne paýda dedi? Peýda ýok. Bugün hemme kaygıları, aladalary öýde koyup gelmeli, bugün diňe tans etmeli. Tans etmeli, ruhumyzy şatlandyrmaly. Owdan ýaşlar bilip aýdym şeýle saýlapdyr. Sebäp diýende halkyň söýgüsini gazanmak gaty kyndyr. Ýöne şol söýgüni gazanyp bilen Aziz Rahmedow hoşawazynyň aýdym saýlary siziň üçin paýlaşyr. Allah ýaryňyz bolsun. Kany geçek, merhaba. Я люблю, ой, yandırarken bu güzel tuygu. İlk de yüzü kıpkızıl alyonочка. Sen meliksen endi всё точка. Ay nanana ya tibi ya люблю, ой, yandırarken bu güzel tuygu. İlk de yüzü kıpkızıl alyonочка. Sen meliksen endi всё точка.